Salowmaleýkim eziz ildeşler. Salowmaleýkim Sapar aga. Salam Kemine. Ildeşler salowmaleýkim. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Sapar aga bu gün ine boşrak diýip bizi çykardylar ekrana bu gün. Ine harby kasam barada düşündiriş käbir düşündirişler we öňki ýana kommentariýada sorapdyrlar soň telefonda-da soradylar. Asyl kasam nämeti diýip oba bilmeýänler bar aramyzda. Hem şonam görkezeli. Oba hem o kasamy ine näme ýazyldy-da harbylary o diktatordan azat etdik diýip. Ýa şu ine häzir indi öňki kasamy görkezen wagtymyz düşünikli bolar siziň üçin. Näme üçin azat edildi diýen soraga. Şu taýda ekrana getireli. We gök bilen oba yşaratlanan ýerler bardyr. Ildeşler ýagny neme edip görseňiz, men şo taýyny hatda okap beräýin. Beýleki ýerlere hökman däl. Oba näme diýýär? Türkmenistanyň hormatly prezidentine diýýär. Ine serediň harby kasamyň içinde hormatly prezidentiň näme işi bar? Ondan soň belent serkerdebaşysyna diýýär, wepaly boljakdym. Ine wepalylyk nemesi. O belent serkerdebaşy bilýäňiz ol özüni kabul edýär, biz ony kabul edemzok. Däl hakykatdanam däl. Hiç bir neme ýeri ýokdur. Ondan soň ine o Türkmenistanyň prezidentiniň namalaryny mukaddes berjaý etjekdigime diýýär. Ildeşler ine şu o üç sany neme bar içinde esasy ünüs çekilmeli. O näme diýmek ine harby kasamyň içinde esgerler o şunuň ýaly zat o okalmalymy? O Türkmenistanyň o hormatly prezidentine diýýär ýagny harby esger o şuny okaýarmyş. Ondan soň o belent serkerdebaşymyş. O samsykdan belent serkerdebaşy bolup bilmeýär, ol görkezibem dur. Ondan soňam ine ýaňky mukaddes namalary barmyş prezidentiň. O nämeligini özüne sorasaňam bilýän däldir o belki. Şonuň ýaly kasam etdirilýär. Ine esger watana, halky, topragy goramaly esger. Prezidente dönüklik etmejegine ine namalary diýen wagty şol mana gelýän bolmalyda. Näme etse-de, näme zat namalasa, şol neme bolmalyda. Nähili diýýär? Harbylar tarapyndan kabul edilmeli. Şu zat mümkinmi ýa mümkin däl? Sapar aga okap berdi. Ine häzir beýleki üýtgedilen nemesine geçeris, ýagny azat edilen görnüşine. Sebäbi bundan soň hiç bir harby prezidente kasam etmeýär. Bu bir, ikinjiden hem täze Türkmenistanda prezident sistemasy bolmaýar. Prezident sistemasy aýrylýar. Şonuň ýaly ýagdaý bar. Häzir nämänem görkezeýin men Sapara täze. Bor. Düzedilen görnüşini hem görkezeýin. Ondan soň nämä geçäýeli. Bu taýda ine bilýäňiz näme üçin üýtgedilýänligini ýazýar-da. Ýöne bu taýda iň esasy ine aşakdaky paragraf bardyr. O täze kasamda prezidente wepalylyk Oba kasam edilmeýär diýip prezidentem, eger prezident oba boljak bolsa, bir watandaşdan tapawudy ýokdur. Ýagny şunuň ýaly düşündireýin, olam iýip içýär, sizem iýip içýäňiz, olam towalede gidýär, sizem gidýäňiz. Kim o kasam eder ýaly? Toprakmy, watanmy, ýurtmy diýlen o soraglara jogap berjek wagtyňyz berip bilmeýäňiz, ondan soň ine şu netijä gelmeli bolýaňyz. O prezidente wepalylyk kasam edilmeýär. Näme üçin? Sebäbi olam seniň edýän işleriňi edýär. Olam ölümli. Olam aç galýar, olam tualete gidýär, ýagny bagyşlarsyňyz. Şonuň üçin hem watandaş bilen deň derejededir. Ýönekeýjek manysy we munuň netijesinde ine şunuň ýaly kasam çykýar orta. Bu kasamda hiç bir ýerinde prezident agzalyp geçilýän däldir. Watan, halk, toprakdyr ýani. Harbylaryň derdi şoldur ýani harbylar şol toprak, watan, halk barlygy üçin döreýär. Ine halkyň içinden esger çykýar. Halkam ine şo toprak, watan barlygy üçin şo taýda halk bolup bilýär. Diýmek, esger goramaly, ýagny öz-özüni goraýan bir sistemadyr. Ýagny bir tarapda watany, topragy, halky goýup-da bir sanak samsyk aýdymçynyň adyna kasam edilermi? Ýönekeýjek bir sorag-da. Bu mesele. Soň beýleki ine mekdeplerde çagajyklara okadylýan kasam bardy. Ine ol-a düýbünden aýryldy. Ol ony okamak jenaýatdyr, ýagny okamagam jenaýatdyr. Okatmag-a hasam beter. Okamagam jenaýatdyr o zat. Sebäbi nesli zäherleýäň entek dünýäden habarsyz ýaňy dil çykyp başlan çagalary zäherleýäň. O ömrüm kül bolýamyş diýip gorkup bilýär-de çagajyk. Ýa Sapar aga men oba gysgaja şunuň ýaly edip aýdaýyn soň size neme edeýin söz bereýin. Ýa bor Kemine sag bol. Ene eziz ildeşler şu kasamyň ýatyrylmasy ýok harby kasamyň öňünden beýle ýaňky mekdeplerde okadylýan neme edilýän kasam bardy oň ýatyrylmasy Meň pikirimçe gaty önümlimikän diýän. Sebäbi Türkmenistanyň ýagdaýyny şu wagt gidişadyny düşünmeýän, bilmeýän, bir kellesi işleýän çala, ýaňky bir ruhy sag adamyň düşünmemezligi mümkinem däl. Niräk barýanlygynam görnüp dur. Bu soňunyň näme boljagyny ýa indi özüňiz ýaşap ýörsüňiz-de. Bir gapdalyňyzdan açlyk, beýleki gapdalyňyzdan göç. Jemgyýet durşuna hem sosial tarapdan, hem medeni tarapdan, hem ahlak tarapdan, hem maddy tarapdan çöken, çüýrän, näme diýseň gelşip duran ýalak ýagdaý boldy-da. Indi buny düzetmelidigini hemme kişi düşünýär. Ýöne köpüsiniň öňünde böwet bar. Köp adamlaryň öňünde bahana bar, tutarlyk bar, käbirlerinde bähbit bar. Gazanç edýärler. Şu neme sistema gazanç berýär käbir adamlara. Indi biz ýa pikirlenip şu zatlary şu bahanalary şu päsgelçilikleri jemgyýetiň hemme gatlagyndan azat bolar ýalak, şondan boşar ýalak hereketler etmelidigine karar berdik-de. Ýa birinjisi kasam, ýa esgerleň el-aýagy boşady. KGB-niň bahana edýärler, o gurama ýok, üstüne atanak çyzdyk ýok diýibem hasap etmeli. O-da ýok. Ine, hazynany döredip ýörüs, döretdik. Indi oň guramaçylyk işleri şu wagt dowam edýär. Oň beýleki ýerli hökümetiň funksiýalaryna geçeris. Ine, awgust aýy işimiz şo bor. Hiç kimiň ýaňky Watana bir zat etjek ýa-da men bir goşant goşjak diýen adamlara hiç hili päsgelçilik bolmaz ýalak şertleri döredýäs-de. Onnoň biz näme etmeli diýip gygyryşyp ýörenler bar-da. Ine näme etmelidigiňizi aç-açan indi görnüp durar ýalak ýagdaýa gelýäňiz-de. Öň gorkulýardy, gorkýas diýýärdik. Şo gorkulary biz ortadan aýyrýas-da. Bu režimiň eden zady ýaňky güýç gurluşlaryny, kanun edaralaryny hemmejesini diňe özüni gorar ýalak, özüne hyzmat eder ýalak etdiler. Öz maşgalasyna, daş-töweregine. Ine, şonam edip ýörsüňiz 30 ýyl. Ine, Pöwrizede çülä serediň. Halkyň elinden alyp öz maşgalasyna giden bölek. Yani şonam gorap ýörsüňiz. Ony bu güýç ýala görkezmek üçin hem ony günde işe gelende, işden gidende ala şowhunly ýa köçeleri ýapyp adamlary gorkuzyp o işe getirip äkidip bu spektakllar bular hemmesi. Halk aç. O ýa pul sistemasy ýatdy. Bank işlänok. Pullar dünýede gezip ýör. Şu türkmen puluny peçat etmeýän döwletem ýokmykan ýa? Wýetnama çenli nä türkmeniň puluny peçat edýärler-de şo taýda. Hawa, hawa, Wýetnamda-da peçat edýärmiş, onuň habarlary geldi. Hytaýda-da bar, Orsýetde bar, Ukrainada bar, Türkiýede bar. Ony nirde peçat edýärler olar? Ýa onda täze Türkmenistan bolanda burada ýatjak. Bu, bu, bu puly işledip bilmeýäs. Sebäbi bu ýaňky döwletiň howpsuzlygyna gös-göni täsir edýär. O kimiň basýanyny, neme edýänini bu parşiw neme döwletiň içini doldurarlar. Onuň üçin pulunam täze etmeli, bankynam hemme zadyny täzelemeli. Ne, şoň üçin esgerlere ne hiç bahana ýok size-de. Ýok. Ne alyň ala meýdany. Ýok. Watanyňyzy goramak üçin näme iş etmeli bolsa ne etmeli. Esgerem onam şeýle bir harladylar welin ýöne esgerimiz bar diýer ýalak ýagdaýam galmady-da. Pahyrlaň ol ýaňky iýip içýän zatlaryny, ýaňky ýaşaýyş şertlerimi, o ýarag esbaplaryny ýa-da bilgileri, ýaňky tejribelerimi o zatlaryň hemmejesi täzeden gözden geçirilmeli. Un eýýäm dünýäň söweş strategiýasy, taktikasy degişdi. Adamlar ynsansyz howa araçlary bilen, o ynsansyz nemeler bilen söweş edýärler. Biz, bize bolsa internet ýapyk. Adamlar o zatlar nämedigini hem bilenoklar. Yani biziň demämiz regionymyz özem ýanyp gaýnap dur-da. Ot, ýalyn biziň ýarymyz ýurduň daşynda Eýranda türkmeniň topragynyň ýarysy, halkynyň ýarysy, beýleki ýarysy Owganystanda. Biz ýer dawa etmäge bu wagt ýagdaýymyz ýok. Ýöne olar biziň halkymyz-da. Şolary ýöne goramak üçin şolara ýaňky bir arkaýyn ýaşar ýalak neme etmek üçin Türkmenistanyň jaýdyryjy güýji bolmaly. Ýaňky şu günki ýagdaý ýalak Türkmenistanyň hiç kim ýa o ne sözüni diňlär, ne haýyşyny ýerine ýetirer. Sebäbi hiç zat boş. Özem ýaňky iň bolman şu talabanlaram saňa howp salýar. Biziň o taýda ýeke biz däl, özbeklerem biziň bir soýdaşlarymyz. Türk neme Owganystanda üçünjimi, dördünji özbekleriň sany boýunça. Türkmenlerem şonda alak. Şolara atylan kesek edil türkmenlere atylan kesek ýalak kabul edilmeli. Syýasat şeýle bolmaly. Olar öz türkmenimiz-ä. Gitjek ýeriň nire? Şolara atylan ok bize atylan ýalak. Şolara hüjüm edilen ýa-da ýabanlyk edilen neme edil döwlete edilen ýalak görünmelidir. Syýasat diňe şonalak bolmalydyr. Ýa o ony arkasynda durmak üçin hem seň bir jaýdyryjy güýjüň bolmaly, bilgiň bolmaly, kuwwatyň bolmaly, agramyň bolmaly. Bizde hiç zat ýok o zatlar. Esgerem bir tentek birine kasam etdirip, owa, şony goramalymyş. O nähili siziň ol beýik serkerdäňiz bolýar. Tagta awtomatly granit saklap ýörsüň. Sallatlar köçe süpürip ýör. Ölende jezanasy ýygnanoklar bir ýaňky yz ýarasynam diýlenok. Ne 30 ýylda pensiýa çykan ýeke general ýok diýip ýazýarlar-da. Nemede. Ana soňky ykbalyňyzam şonda. Pensiýa çykyp, ine men pensiýa çykdym, ine halkyma, watanyma gulluk etdim diýip aýagyny uzadyp ýatan pensiýadaky general ýok. Ne KGB-sinde, ne esgerinde, ne milisiýasynda. Gaty geňdir. O siziň ýaňky iki gün aňryňyzy görüp bileňzokmy? Soňuňyz belli-ä. Hemmäňiziň soňuňyz belli. Ana emäňizem, görüläňizem ýanyňyzda görüp ýörsüňiz-dä. Şonuň üçin esgerlere gaty uly wezipe düşýändir. Biz türkmen nemesini dikeltmeli. Biz ömür boýy söweşip ýören bir millet. Bu ýagdaýlara düşülse gaty gülkünçdir, hem gynançlydyr. Oň bu zatlaryň aşagyndan, namysyň aşagyndan hem çykmak gerekdir. Sapar aga şu taýda Anton Antonow diýen ildeşimiz ýazypdy-da. O häzirki manat o üýtgärmi diýýär, ýagny häzirki manaty ýüz öwürmeli bolýarmy diýip sorapdyr. Ýok, hökman başgaça ýagdaýam ýok. Hawa, şu wagt hawa nirini görseň konteýner konteýner manat bar. Ony Türkmenistanyň içindenmi çykdy ýa-da özleri basdymy belli däl. Ine Wetnamda ýalbaryp ýörler. Elimde manat bar diýýär, şonuň bilen Türkmenistandan haryt aljak bolýan diýýär. Biziň nebelerimizem oňa haryt satjakmyş, ýany göreli näme alýar. Hawa, nireden alypdyr ine esasan o puly? Nädip Wetnamdaky bir adamyň eline manat geçýär? Ýa-da Türkiýede, hawa, Türkiýede konteýner konteýner pul bar satmak üçin näme diýýär, ýa Dubaýda bar. O manatlar masgara bolduk ýani o manady biz ulanyp bilmeýäs o. Abraýymyzy gaçyrdy. O gelibem şo manady ulanmalymy biz indi täze Türkmenistanda? Belli däl ony kim basdy? O Wýetnamyň o neme merdiwanlarynyň aşagynda basyldymy ol? O Türkmenistan ykdysadyýeti bilen e, neme etmek bolýar, oýun oýnamak bolýar-da, hasap etmezçilik bolýar. Şonuň üçin o manat häzirki manatdan ýüz öwrüler, o täze Türkmenistanda täze manada geçiler sebäbi köp problemanam çözjek şo taýdaky. Hem ykdysady krizis meseleleri bar. Şonuň üçin o manatda durmaň ildeşler, diňe dollarda durjak boluň. Men hawa meniň nämäm maslahatym. Men bolsam o dollardan çykmaryn. Sebäbi dollar hemişe bütün dünýädäki pullaryň indeksidir. Öňki köne manat häzir şu wagt ulanýan ýurduň daşynda gezip ýören ýa-da ýurduň daşynda basylan manatlar derde ýaramaz, geçerli bolmaz o zatlar. Dollaryň arkasynda bir giden döwlet dur, Amerika diýip. Dünýede iň güýçli döwlet. Şo şonuň öňünden o habaryny o bereli sebäbi biz Hazyna nemes oturandan soň bir merkezi bank sistemasy ýalak bir öň taýýarlygy işlenjek. O taýda hasam belli bolar manat politikalary. Sebäbi merkezi bankyň politikalaryna degişli bolýar. Olam hazyna bilen ýakyndan. Aragatnaşykda bolup bir kararlar alnar. Oňa bir zat diýip biljek däl, ýöne häzirki manat ine ulanýan manadymyz bar ýa ýurduň içinde. Ana şol düýbünden aýryljakdyr, ýanyp biler. Sebäbi näme üçin ýanyp biler diýip sorasaňyz, ýaňky aýdan zadym bar. Ýurduň daşynda gezip ýör bu manat. Bu manatda namys galmady. Ulanyp bilmeýäs. Ýurduň daşynda o basyldymy? Kim basdy? O farşiwi manatlarmy bar? Ýurduň içindenmi çykaryldy? Ýurduň içinden çykarylan bolsa o hasam beter. Hasam beter abraýymyzy aýagyň aşagyna alýarlar. Şonuň üçin täzeden baslar, hasaby tutular, täze manat ýörediler. Häzirki manat da hiç bir derde ýaramaz. Sebäbi ony bir-birden barlap, hakykymy, dälmi, ýurduň daşyndanmy geldi, içindenmi geldi diýip, oňa wagtam ýitirilmez. Sebäbi wagt aýryljak gaty kän işler boljak täze Türkmenistanda. Ine, şunam daş-töweregiňize-de habar beriň. Manatda durmaň, ildeşler. Hawa. Ykdysady sabotaž edip bolýar daşynda bolsa. Hawa. Hawa, bütin gazanjyňyz ýanar gider manatda dursaňyz. Şony ujundan bir owa aýdyp geçeli diýdik sebäbi eýýäm öňden bäri görülip durdy-da onuň. Geçen ýyldan bäri manat nemesi problemasy nädip çözüljegi ine ýekeje ýoly şu. Beýleki ýollary hem gaty kän çykdajyly boljak hem owa türkmenler daşyndan manatlaryny çöpläp ýör diýlen neme gerek ýok-a şonuň ýaly zatlara. Ikinjidenem wagt ýitjek, ýagny nirede manat bar diýip gözläp ýörejekmi ýagny? Onuň ýerine oba täzeden oba Merkezi bankyň politikalaryna görä Merkezi bank karar berýär nähili manat basjagyna. Oba ondan soň manadyň güýjem ine hazyna bilen birlikde hasaplanar nähili güýji boljagyna, potensiallaryna. Soň şoňa görä işlär ol. Şony neme edeli diýdik. Ine bir-birden neme bar bu taýda ildeşler ine hereket meselesine girmekçi bu taýda. Ine hereket edilenok diýýär. Hereket ildeşler göze görünmeýän ýagny aklyň edýän hereketleri gaty uludyr, onam köp adam görüp bilýän däldir. Köçä çykyp on-on bäş adam bilen miting edip gygyrmak bu hereket däldir. Millionlar çykdy ine Belarussiýada. Ýöne arkasynda bir mehanizm ýokdy bulary. Ýagny şonça halk köçä çykarda bulara arkasynda durup biljek bir syýasy ýa-da bir akyl güýjüň ýoklugyny görüp gaty neme etdik biz. Hawa, gaty üzüldik diýeli. Bolup bilmez ýa bunça adam, millionlarça adam köçä çykarda eýesiz galmaz-a. Bizde on-on bäş adam çykmagy hiç zat üýtgetmeýär. Muny bilmeli. Ol aklyň işi neme bolýandyr, inçe bolýandyr. Ony köp adam görübem bilýän däldir. Ine, geljek üýtgeşiklikler bar. Şu wagt gürrüň bersek käbir zatlary ynanmarsyňyz. Şonuň üçin ýuwaş-ýuwaşdan häzir manat meselesini açdyk. Kasam KB aýrylmaly diýdik. Ine KB aýrylan wagty käbir nemeler bardy, pikirler bardy. KB gaty güýçli diýýärdi. KB gaty güýçli. Nirede? KB ýok. Ýok KB diýlen zat ýok. Biz kowalap ýörüs olary şu wagt Türkmenistanyň içinde. Bizden gaçýarlar. Ýarymam satgyn, çalaja bir zat bolsa ýurtdan gaçyp gitjekler, ýagny iň birinji gaçjaklar şolar. Şonuň üçin o edara ýokdur, bar ýalak bolup hereket eden ýagdaýyndadam gaty agyr jezalary bardyr. KB-nyň aýrylan aýrylandygy baradaky maddalarda geçýändir. Gaty agyr jezalar bardyr. Olam o jezada o diktatura režiminde işlenen jenaýatlar oba bilmedim kodeksmi olar ýörite neme boljak, sud boljak. O taýda alynjak, ýagny adatdan daşary sud kararlary boljak o taýda. Ýagny aýdaly ölüm demesine çenli gidip biler, atuwa çenli. Ýa ondan agyr, atuwdan hem agyr nemelere gidip biler. Ine çagalaryna çenli oba ýurda. maddy we manawy berlen zeperleri tamamlamak nemeleri barda. Biz ony nireden tamamlamaly? Goý olaryň çagalaram neme etsin. Özleri ölüp gitse-de çagalary. Emine men neme bagyşla şu taýda bir ýaňky Türkmenistanyň býujeti bar. Şoň adyna näme towarny syrýewoý birža diýýärlermi? Hawa. Hawa. Şo birža ýatyrylmalydyr. O ýatyryň şoň üstünden iş etmek nemedir, şoňa-da bir karar almalydyr. We 95-nji ýyldan bäri bar-da şo birža. Şonda jogapkärçilikli wezipelerde işlän kim bar bolsa, ähli mal barlyklaryna el goýmalydyr. Hemem daş-töweregindäki dogan-garyndaşlaryna nemesine çenli. Şondan nemlenen adamlaň hemmesiniň mal barlygyna el goýulmalydyr, özlerem jenaýata çekilmelidir. Ine, bu döwletiň ogurlygynyň mehanizmidir. Buň nemesine geleris. Buň üstündäki oýnuň nämedigini biz birki sanak peredaça ederis ýakyn günlerde. Bu esasy aktýorlaram bardyr. Ondan nemlenen adamlaram bardyr. Bu ýaňky döwlet derejesindäki jenaýatdyr. Ol ady ýaňky daşynyň perdesi ýalak birža diýip neme edilýär, ol bu birža däldir. Birža diýilýän bular ýalak birža bolýan däldir. Dünýäniň hiç bir ýerinde-de ýokdur. Bolanam däldir, biržaň manysam beýle däldir. Hawa, menem haýran galýan, o nähili birža Bular bolýar? ykdysadyýeti ýaňky bir ýerik neme edip, bir adamyň eline getirmeli, ýaňky şo prezidentiň eline gelmeli. Güýç, onda şo nämä güýç berýär-de, şu diktatura. Ol diňe şoň üçin edilen zat. Bu üstüne-de ýaňky nemäni öldürýär-de, önümçiligi çökerýär. Ine, o barada-da ine nemäňizde karar alyň. Şoň üstünden işlemeli däl. Soň iş dünýäsi geçen Aýdyň bilen hem gürrüň etdiňiz Sapar aga iş dünýäsi. Iş dünýäsi gaty möhümdir. Ine nemeler bar. Şu wagt ýönekeýjek bir zat da aýdaly. Türkmenistandaky aeroportlar bar. Yani şo şolaryň hemmesiniň işletmesi hususylaşjak. Hatda o kiçi aeroportlar tutuşlygyna da hususy nämä beriler. Iş adamyna satylar mümkinçiligi bar bolsa. Yani onam ykdysady bazar çözýändir. Ol alyp almajagyny ol satjak diýseň hem onuň girdejisi ýeterli bolmasa satyn almaýar. Ondan soň mejbur döwlet şu halka hyzmat bolsun diýip öz nemesinden işletmeli bolýar. Ýani hazynadan pul çyksa-da. Ýöne biz şu bolup bildigiçe nemäniň daşyna çykarmak, ýani döwlet kontrolynyň daşyna çykarmak, ýani şahslara bermekdir nemäni işletmegi. Sebäbi şol sagdyn bolýar. Şo şekilde hem bazar ykdysadyýeti güýçlenýär. Şonuň üçin ine iş dünýäsindäki iş adamlaram bu zatlaram bir kellesiniň bir nemesinde saklap goýsunlar. Soň aýtmady diýmesinler, sebäbi bu açyk tenderlere çykaryljak. Diňe meselem aeroportlaryň mysalyny berildi. Onuň daşynda-da gaty kän neme bardyr. Döwlet nemesinde, gözegçiliginde ýa-da işletmegi hususa geçjek, ýa-da tutuşlaýyn hususa beriljek, tabşyryljak ýerler gaty kändir. We şo şekilde-de dogry işler we bazar ykdysadyýeti güýçlener ýa. Şonam aýdyp geçeli Sapar aga. 100% bazar ykdysadyýetine geçmelidir. Oň ýarym ýa ineme ýagdaýy bolýan däldir. Olar ýalak ýagdaýda işläp bilýän däldir. Ýa bazar ykdysadyýete geçýäň ýa-da geçeňok. Ol sen hem hem döwlet hem neme bu iki ýeriň üstünde oturyp bolmaýar. Iki stoluň üstünde oturan ýalak hiç zym ýok. O planowy sistema-da ýok, bazar ykdysadyýetem ýok. Hiç zadam ýok-da. O ýaňky ykdysadyýet elden aýlanýar-da. Ýaňky stoluň aşagyndan aýlanyşy ýaly. Jübi, jübi ykdysadyýet. O bazar diýenlerem şu daýza bazaryň nemesi, sistemasy işleýär. Hawa. Aeroportda o daýzalardan gaty kän te, hawa pikir ediň, şol aeroportdaky görýän daýzalaryňyz bardyr, kommersant sumka, sumkalaryny süýräp ýören. Şonuň ýaly ykdysadyýeti bar hä Türkmenistanyň. Bankam şol, daýza bank. Hawa, daýzalar alyp getirýärdi. Daýzalar Bu arada ýegen banka öwrülipdir buny. Hawa, ýegenlere-de, ine ýegenlerem daýzalardan öwrenýär-dä. Daýzalaryň elinden aldy çöregini. Olar edýärdi başda. O dollary şu ýurt daşyndaky pullary alyp getirmeli işlerini. Kemine şu taýda gutaraýaly neme. Bor, o ýarym sagatlyk o gysga bir çykyş boldy Sapar aga. Hawa. Ildeşlerimiz o sizem Bu habarlary hökman suratda ýetiriň o gaty möhümdir biz bu barada giňişleýin entek esasanam şu manat politikalary barada täze Türkmenistanyň o gaty kän gürleşiler. Eger eliňizde manat toplaýan bolsaňyz toplamaň. O pul indi Türkmenistanyň puly puly däl diýip hasaplaýyň ýagny Kimler basyp ýör, kimler oňa eýe çykyp ýör konteýner konteýner ýurduň daşynda. Oba biz oba biziň pulumyz diýip eýe çykyp bilmeýäs o zada. Şon ýaly Sapar aga. Kommentariýalarda oba bir sorag, ýene bir zat barmy? Bir göz gezdireli Sapar aga. Ýurtdan näme üçin çykyp gaýtdyňyz diýä ýene bir zat. Aý. Maňa diýýämi? Aý ýok, siz diýip ýazypdyr. Ýurtdan çykyp, ýurtdan çykmak gadaganmy? Ýani haýsy ýurtda bar? Ýurtdan çykmaly däl. Ýurtdan çykmaly däl diýlen ýer barmy? Hem hemmäniň bir sebäbi bardyr ýurtdan çykmak üçin. O Ildeşler ýane sorag soran wagtyňyzam bir şu soraga şunuň ýalak jogap berip biler diýip pikir edip soraň-da. Hawa, bolýar onda Sapar aga. Ildeşler. Ildeşler saglykda görüşeliň. Agşamyňyz haýyrly bolsun Sapar aga siziňem. Sag boluň, sag boluň, saglykda görüşeliň.